Tümüň ýary penjiremiz kakyldy. Salam. Salam, kim bolsuňyz ey daýy? Mehman jogap berdi ören akylly. Menmi? Ajal. Has dogrusy Ezrail. Gatoňyt, gelin geçiň oturuň. Size haýsy gerek, kofe mi ýa çay? Maňa gowsy boş şişejik getiriň. Ol seniň janyň saklar ören jay. Başlaň, siz ýalňyşýana dersiňiz. Meniň ketelim ýok, özüm hem juwan. Belki jay nomerim ýalňyşansyňyz. Mene walla hiç düşünüp bilmeýän. Ýok, men jay nomerini ýalňyşamok, ýok. Men gellimmi? Boş gitmeýän halamok. Bilýän ýöne men ölesim gelenok, janym sagat durmuşymdan nalamok. Sen ilke ağlama. Soňam ağlama. Ağlawyň köp bolsa jedaňym artýar. Soňam bilip goý, her bir adamy meniň saýlap seçen bir periştem bar. Ine seniň diýen sözleň barada seredip gör, şunça fakt gowuşdy. Neçik diýip sorajakdym, şo wada bir kitap gütülep öňüme düşdi. Kitaba agyz däl, göz bilen iýän. Düşünýän arada bar ullukan sır. Ýokursynda meniň adym, familiýam iň aşakda bolsa Ezrail neşir. Yüregimde zat galmady kimleden. Şo pursat ajalym ýakyn göründi. Bu iş meniň bir kitaba jemlenen ölüm hakyna goşgularymdy. Ine bildiň gerek ýaş ýigit, neçün gelenimi tünüň ýaryna. Seniň ahyny alaň yüregimi iýip, yer tapmadym tünegimiň töründe. Şatlykdan, begenişden, ýaşlykdan ötüp, siz näme üçin beýle hala düşdüňiz? Beýtmäň ahyr, işim ödüme ýetip, meniň halis yüregime düşdüňiz. Juwan halaňyza gojadan beter çekýärsiňiz bu dünýäniň ahyny. Her kimiň müddeti wagtynda ýeter. Siz berentek azar bermäň ahyry. Wasbediň ýaşaýşy, beýik şatlygy, gözelleriň yelden ýeňil öýmesin. Ýad ediň ölüm çyn berbatlygy, wasbediň çagalan seherdeý sesin. Eger walla erkim bolsa özümde taşlap şu kärimi Allah gorra ýaşardym şadyan ýeriň ýüzünde gowanyp ýaş ýigit gözelleri garra. Men baran ýerimde ýat ýaşagalan. Aýdym aýdylanok, çallanok dutar. Eger adam bolsa Allah tagalan meni beýle jeda etmezdi duçar. Berden onuň gözlerine ýaş gelip, bolşy meniň jigerimi daglady. Hasratdan müzdürüp bir gysym bolup titräpler akbalyndan ağlady. Dözmedim men o pakyryň halyna. Kärini unutdum bu şum apatyň. Emay bilen baryp onuň ýanyna, onuň bedewagt başym sypadym. Diýdim, "Besir bozulmasyn ýaşuly. Mene asıl köwrügaýdym sen bilen. Köne ülpetlerdi, köne dostlardy. Onuň bilen hümür döşdük daňa çen. Ay diýdi, bolsa da aralarymyzdaş. İçim bir dököýnip gaýtdym. Bir gören tanşýar, iki garyndaş kynynynda gelägin diýip aýtdym. Yamanlyga duşma wer alaýym. Derdim egsiläýdi diýen sözüňden. Siz bir işli adam, ziyan vermäýin. İşläň diýip sumat boldy gözümden.